Daşowuzda täze ulug satyn alan ýaşaýjylaryň eýýäm 2 aýdan gowrak wagt bäri döwlet belgilerini alyp bilmän kösenýändikleri barada maglumatlar gowuşýar. Azatlyk radiosynyň ýurdun Demirazyk welaýatyndaky çeşmeleriniň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň sözlerine salgylanyp beren maglumatyna görä, eýýäm bir näçe aýdan bäri awtouloglaryň döwlet belgilerini ýasamak üçin ulanylýan demir bölekleri daşary ýurtlardan satyn alynmaýar. Demir böleklerini daşardan almaga pul ýok. Şol sebäpli hem 2 aýdan bäri awtouloglaryň döwlet belgilerini berip bilmeýäris. Biziň bu ýerde edip biljek zadymyz ýok. Garaşmakdan başga alaç ýok. Diýip Daşowuzda bir polisiýa işgäri Azatlyk radiosynyň çeşmesine gurrun berdi. Bu ýagdaýlarda täze ulug eýeleri çykkansyz ýagdaýa düşendiklerini aýdyp zeýrenýärler. 2 ýyldyr Türkiýede işläp gelip tanyslarymyň biriniň ulugyny satyn aldym. Indi bolsa döwlet belgisini alyp bilmän kösenýärin. Ulugymy hem çaň basyp ýatyr diýip Guwada etrawynyň ýaşaýjylarynyň biri Azatlyk radiosynyň çeşmesine gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu mesele dogrusynda ýurdun içeri işler ministrligi bilen habarlaşanda degişli türkmen resmiýetleri nähildir bir kommentariýa bermekden ýüze wurdylar. Galy berse-de ýokurky beýan edilen ýagdaýlar bilen birlikde türkmen häkimetleriniň özleri de soňky bir näçe aýyň dowamında ulug eýelerini garşy ençeme tapgyr çäklendirmeleri girizdiler. Häzirki wagt Türkmenistanda garamatyl reňdäki awtouloglaryny ak reňke boýatmadyk. Seýlede il içinde owoda ýa-da bet biýilýän maşin belgilerini aýryp, olaryň ýerine has ýönüki belgileri dakmadyk ýaşaýjylara gurotlyk haty berilmeýär. Ýatlap geçdik, geçen dekabrın ahyrynda Aşgabatda we ýurdun käbir beýleki welaýatlarynda gara ýa-da garamatyl reňdäki awtouloglary sürmek gadagan edilenden soň, maşin eýelerinden uloglaryny ak reňke boýatmak we şondan soň onuň teknik taýdan gurotlygy hakyndaky şahadatnamasyny täzelemek talap edildi. Mundanın başga suýlyň basyndan bäri owadan maşin belgili ulug eýelerine öz nomerlerini çalysmasalar, olara awtoulogyň teknik taýdan gurotlygy hakyndaky şahadatnamanyň berilmejekdigi duýduruldy. Şeýlede mundan 3 aýta beregi ozal ýurdun iň azyndan 2 welaýatynda, ýagny Balkanda we Daşowuzda öňü 77lik bilen başlanýan awtouloglaryň döwlet belgilerini ýygnalyp başlandy. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar seriýetlerinde uloglardaky 77lik belgi wagtda öňe sürülen çäklendirmeler agdalmasa-da, Azatlyk radiosy bilen söhbetde sulan bir polisiýa işgäri bu hili belgileri diňe prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn töweregindäkileriniň ulanylmaly edilendigini gurrun berdi. Ýöne türkmen medeniýetinde ýokurky ýagdaýlar boýunça dil ýarylmaýar. Azatlyk radiosynyň bir näçe ýerli çeşmesiniň aýtmagyna görä, prezident Berdimuhammedowyň 7lik sany ýa-da belgisini hallaýar. Berdimuhammedow öz gatnaşan sport şäherlerinde 7lik belgili awtouloglary minýär, ýurtda geçirilen käbir dawarlaryň tenesi we wagty 7lik belgisini gawat getirilýär.